Türkmenistanda benzinin bahasy gymmatlady. Mundan beýlek A95 markaly ýangıjyň 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan satylar. Ozol 1 manada deňdi. Ozol 94 teňgeden satylýan A92 markaly benzin inni 1 manat 35 teňgeden satylar. Çarşenbe günü giýişlik Aşgabatyň, Akalyň, Daşoguzyň ýag ýangıç goýuju stansiýalaryna uluglaryň uly nowatlary emele gelip başlady. Adamlar benzin gymmatlamadynyň ozol ýangıç almaga howlukdylar. Paýtagtyň 30-njy mikroraýonunaky ýangıç goýuju stansiýasyna çarşenbe günü giýişlik adyndan 60-70 ulug ýygnandy. Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleriniň aýtmagyna görä, ýangıç goýuju stansiýada polisiýanyň we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gözegçilik etdiler. Daşoguzyň ýangıç goýuju stansiýalaryna bolsa, çarşenbe günü her ulaga 10 litrden artyk benzin berilmedi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenine awtologly adamlara belli bir möçberde mut benzin içilipdi. Ýöne benzin mugtçylygy 2008-nji ýylda şol wagta çenli bir bulgur gazly suwdanam arzan bolan benziniň 8 esse goloý gymmatlamagy bilen utgoşdurylypdy. Emma soňra 2014-nji ýylyň aprelinde mut benzin ýatyryldy. 2015-nji ýylyň başyndan bolsa benziniň bahasy 60% çemeti gymmatlady. Şonda A95 markaly ýangıç 1 manat, A92 bolsa 94 teňe bahalanmaly edildi. Benziniň häzirki gymmatlamagy barada döwlet mediasyna hiç ýyl maglumat berilmedi. Gal berse de häkimetleriň bu soňky ädimi geçen ýylyň noýabryna ýylaty uzollun mut berilen gazyň, suwuň, togyň tölegli hasaba geçirilmeginiň ýygyanyna gabat geldi. Şol pursat Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu kararyny ýylatyň hal ýagdaýynyň gowulananlygy bilen düşündirdi. Şol bir wagtda häzir Türkmenistanyň garaşsyzlygyny alandan bäri iň agyr ykdysady krizisi we nagt pulun ýetmezçiligini başdan geçirýändigine ünüs çekilýär.